99-njy jelese dersi Suneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Tirmizi rahmetullahi aleyhin Peygamber Huda aleyhisselamın cehennemin hakkında o dünýede o dünýäň kynçylyklary näme boljak, Şoň hakynda Pygamber Huda aleýhissalamyň aýdan keplerini ýygnanda bir başyndan barýardyk ki, ortada bir ulakan gürrüň geldi. O-da näme, şu boldy ki, ertir kyýamat güni jähennemden bir bölek ot çykjak. Unukan minen nar, jähennem bir bölek ot çykjak, jähennemden özi bir ulakan bokurdak ýalak. Oşa jähennemiň ody ki bir ulakan bokurdak, Bokurdaga meňzeş. Şoň iki däne gözi boljak, görjek, iki däne gulagy boljak, eşitjek we hem dili bolup keplejek. Inni wekiltu ala selase men üç adamdan çürim, üç jemaatdan çürim men mahsus şolaň başlaryna bela bolup töňkeldim diýjek. A wagt näme boldy? Bi kulli jebbarin anidin. Her bir sitemger, zalym, oňunyň munuň hakyny iýip beren adam O birde kim bolýar? Ve bi kulli men daa me'allahi ilahen ahar. O diýki Allah bilen başga başga bir ma'buda sygynýar, başga bir ma'buda ibadat etýär. Ki inşallah muň da öz açyklamasy geler. O üçünjisi näme? El musawwirun boldy. Äkiz çekýärler. Öten agşam nagadar towzihatlar şoň hakynda berdik. Bu gije şu ikilenji jelete gürrüňimiz şol äkiziň hakynda. Öten agşam bir şey towzihat geçdi. Indi bu gije gürrüňimizi Iki jähetden, iki jembeden inşallatala açyklamalydan. Türkmen sähraň ulakan gumrahysynyň sebäbi, bu belki taryhy yslamda ulakan gumrahyň sebäbi näme? Şo Hudaý Taala bilen pygamberiň aýdanyny her kim öz kellesine görä düşünjek bolýar. Şo ulakan gumrahy. Şo taýdan pygamber Hudaý aleýhissalam aýdypdyr ki, ýehudiler 71 bölek boldy. Ýa mesihiler 72 bölek boldy, meň ummatym näçe bölek boljak? 73 bölek boljak. Sen hesap etseň hamana derýa kenara gitseň bir giň meýdan 73 däne bölek jemaat bar. 73-sinde azan aýdylýar. 73-sinde tekbir aýdylýar. 73-sinde şoňa haja gidilýär, araza tutulýar, namaz okylýar, sakgal göberilýär, nika edilýär, toý tutulýar. Pygamber Hudaý sen näme diýipdir? Şoň 72-si jähenneme işiň diýipdir. Fakat birçe jemaat nejat tapjak diýdi. Onda ýa Resulallah haýsy jemaat? Men bilen ýaranymyň ýoly diýdi. Şimdi Pygamber salamyň namaz okyşy. Her bir namaz kabul däl. Pygamber Hudaý salam arada tutuşy. Her bir arada kabul däl. Pygamber Hudaý salamyň zikr etşi. Pygamber Hudaý salam nikah etşi, toý etşi, ýa tutşy, taýman tutşy. Ha, oglanjyk dünýä gelende hoş bolşy. Şoňa meňzeş haýsy bir işi edipdirler, şoňa görä düşünmeklik, Pygamber aleyhissalamyň ýaranlaryna görä düşünmeklik. Şol hak jemaatyn alamaty ki oňa biz näme diýýäris? Ähli sünneti wel jemaat diýip aýtýarys. Türkmenistanda-da şeýle. Türkmenistanda şi ihtilafatlaryň hemme rişo bonýady nämeden? Her kim Kurany, Pygamber aleyhissalam haýdanyny öz aýdanyna görä düşünjek bolýar. Ha. Her bir jemaati keşeýtde şo jemaatyň yzy gumrahyýa barýar. Alhamdulillah mantagada ähli hak bar. Oşa ähli hak Kurany hadisi Hanefi mezhebe görä düşünýärler. O näme diýip? Şo 1400 ýyllap Kurany düşünip gezipdirler. Şonuň düşünişine görä Kurany düşünmeli. Şonuň düşünişine görä dini düşünmeklik gerek. Äkidiň hakynda da şu wagt Türkmenistanda nagadyr hak kutahiler bolýar. Nagadyr hak kemçilikler bolýar. Nagadyr öýleri äkiz jaýlaşypdyr. Ýogsam iki keplese gadym ýol diýerler bilýäň. Gadym ýollaýan sen hamana 30 ýyl mundan owal, aslynda sen şu wagt 55-60 ýaşandan soňra şolaryň hemmejekleri aýdar, her öýde äkiz bolsa namaz dogry däl diýip awwaldan eşidilip beren zat ahym şo. 60 ýaşandan sen soňra awwaldan gadym ýol gadym ýol awwaldan aýdylyp beren gördüň. Emma indi bu gün öýlere giripdir. Äkiz görseň gyblaň tarapynda du. O bereket gelýär diýip du, maşynyny sallap goýupdyrlar, dükanyna barna gysdyryp goýupdyrlar. Tamam şulaň hemmesi näme şo gadym ýoly Gadym ýoldan el çekip durýan gadym ýoldan bir at galygdy, gadym ýoluň tertibi aradan mütässifana çykyp barypdyr. Hususy taýdan hakykata düşünjek bolsaň, sen dünýäň umuruna göde, şu dürbini göde sen şu wagt, şu dürbin ýene 15 ýyldan bara, aý el çekseň gadymy bir diýerler. Şeýt şeýt dürbin döräpdir. Ha 15 ýyl mundan owal ýaşalar göde, şu wagt ýaşalar göde. Ola derde degmeýärler. Sen kimiň gözüne gelýär o? Jeditden jeditdi göz demeli dünýäň hakynda. Maşynlar göze 30 ýyl mundan owal peýkan bardy. Ne gadar. Oňa üstüne münüp poz urýardylar bilýäň. Emma sen şo bir peýkan münüp beren bolsaň bar, eýni olakan gara eşek münüp beren ýaly adamlaryň gözünde. E, peýkan da münüp ber, biçäre zat tapman münüp berýän näme diýerler. Dünýäň umruna gezek galsa, täzeden täzäni gözlemeli. Şo şo peýda şonda. Emma diýanata gezek galsa, ol gadymy gözlemeli. Ymam Azamy gözlemeli. Şägirtlerini gözlemeli. Jeditden jedit biri bir zat diýse, şuny şo gadyma ärz etmeli. Şo gadym kabul etse, kabul. Kabul etmese, şony kabul etmeli däl welin, diýanatyň hakynda gadymy gözlemeli. Indi baraýly hadislere we Hanefi mezhebiň ulamalarynyň şu äkiller hakynda aýdan kemini hakynda. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma enne Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem lemma kadime Pygamber Huda aleyhisselam diýýär, ol wagty ki Mekgä geldi diýýär. Mekgäni Pygamber Huda aleyhisselam kafirleň basyp alypdyrlar. 10 müň leşger bolup hemle etýärler. O kafirler öňünde durulmaýarlar, basyp alýarlar. O Pygamber Mekgäniň ýanyna barýar. O içerik girme bolýar. Içerik şeýle bir kellesini aýlap durýar, daşyndan gözäpdir, men muň içine girjekkä diýdi. Aba en yedhulel beýt we fihil alihe diýýär. Muň üçin näder botlary, zatlary gurup goýupdyrlar. 360 däne bot Mekgäniň içine salyp goýupdyrlar. Pygamber Huda sen men muň içine girmeýän diýdi. O näme bolup, näme bolýar şolda? Fa amara biha fa uhrijat. Çykaryň bulary diýipdir. Şondan ýeke-ýekeden sahabalar ol okan botlary göterip, güpbüldedip zyňýarlar, döwýärler, dargatýarlar. Döwýärler, dargatýarlar. Pygamber Huda sen şu ýerde soram, Şu botlara işaret etýär. We jahal jahal hak we zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Botlaryň özi güpbüldep ýykylardy. Jahal hak we zahaqal ba hak geldi, batyl gitdi. Innal batila kana zahuqa. Batyl ýüzde-ýüz gitmeli zat. Ýöne arada bir dawa bolýar, uruş bolýar, wagt alýar. Ahyr Allah Taala hakyň tarapyny dartyp-da näme etýär? Haky piruz etýär. Soňram Fe-ahraju surete Ibrahime we Ismail fi ýedihime el-ezlam. Bu geň zat çykdy diýýär içerden. Botlardan başga iki däne ekiz-de çykypdyr muň içinden. Nämäň ekizi? Ybraýym aleýhissalamyň ekizi, Ysmaýyl aleýhissalamyň ekizi. O bot däl. Sada ekiz çykypdyr. Kagyza, gaýşa, bir zada Ybrahym aleýhissalamyň suratyny çekip goýupdyrlar. Ellerinde näme? Ellerinde bir fon tirle bar diýýär. Şo zamanda el-azlam diýýäni tirle bilen mana gora çekerlemişdik, fal gurarlamışdyk hamana. Hamana bir iş etjek, on däne ok ýa tir bir däne tirdanyň içinde, şoň üstüne bar ahim emereni Rabbi, nehani Rabbi. Reb, Rabbim Alla maňa emretdi. Rabbim Alla meni gaýtardy. Oňa şo bir şey çekýär, bir işe çek onda. Emereni Rabbi geliyor. Hudaý maňa emretdi, gidip edermiş şony. Ýene bir başlar bir çekse, nehani Rabbi ya. Hudaý etme diýe diýip, öz ýanyndan özlerinden ýalandan bir zady Hudaýyň hokmy karar berip, şeý derlemişik. Bula da Ibrahim aleyhisselam bilen Ismail aleyhisselam äklini çekip, ellerine ýakyn tir bar diýýär. Hä ki, gorra çekilýän, fal çekilýän tir bar diýýär. Pygamber Hudaý aleyhisselam aýtdy diýýär, Katalahumullah. Allah şolara lanet etsin diýdi. Wallahi kad alimu ennehuma lem yestaksima bihima kad. Allah bilen kasam ki şolar hergiz şeýle bir iş etmeýär diýen aýtýar. Ibrahim aleyhisselam, Ismail aleyhisselam hiç wagtda şeýle bir zat bilen gumar edip, fal urup, ýa şoňa meňzeş gora çeken zady ýok. Fedehalel beýt şondan olar diýe çykaryp diýe men başga bir rowaýatda gördüm. Şony Pygamber sallam öz eli bilen bölek-bölek etdi, äkizler, ýyrtdy diýip berdi diýip. Ondan soňra içerik girip Fekebbere fi newahihi, ýerden ýerine Allahu Ekber, Allahu Ekber diýip, we lem yusalli fihi, namaz okymady diýýär şoň üçin diýip. Fe amarahum en yemhuha fema dakhala hatta muhiyet. Ta zaman ki şol botlar zatdan çykarylmasa, şol ekizlerden zat çykarylmasa, içerik girmedi, ta zaman ki şol nabut edilmese, içerik girmedi diýip. Otam şu taýdan şu Eşref Ali Tanwi rahmetullahi aleyh Et-Tekeşşuf an Muhammed Tasawwuf diýen bir kitaby bar. Şoň 487-nji sefesinde, 488-nji sefesinde onda diýipdir ki, Iddeýez muridan adet kerden ki eksi murşidin hudşana teberrukan nezdi hiç nigah daran. Ne kadar muridler bar, sofular bar, pirim pirim diýip pirim gowurýan diýip, şolaryň ekizlerini öz ýanlaryna diýä, teberrukan saklaýarlar diýä. Oradan jübüsinde piriň äkizi bar. Äzin hadis fazysyz budan amalanan sabit etmiş evet. Peygamber şu hadisinde belli bolýar ki şolaryň eden işi gaty bir teleki iş, fasyt iş, günä bir iş. O näme diýip? Peygamber Huda aleyhisselam İbrahim peygamber bilen İsmail peygamber äkizini goýmady. O şolara ijaza bermedi goýmaklygyna, durmaklygyna. Belki şolary nabut etdi. We dargatdy, ondan soňra içerik girdi. Hop sen wagty Ibrahim aleýhissalam bilen Ysmaýyl aleýhissalam äkini saklap bolmaýan bolsa, sen öz piriň äkini näporum öz ýanyňda, öz öýüňde saklajak diýen gürrüň aýtdy diýdi. Şu suratynda nägadar guluw etýärler bar bir öz ehtiram etýän. Beter edafa sylag hormatda bir eda zyýadyr bir etýärler bar diýä. Ki ol okanlaryň äkillerini zatlaryny diýýär, saklap ehtiram edip diýýär, şony muteberrik bilýär, teberrik bilýärler. Şondan bereket gelýär diýip bilýärler. In hadis agyda we amel anha bilkul galagamet mikunet. Şu hadis keştade gelipdir. Eger bagan akiden bereket gelýän bolsa, akiden bir haýry gelýän bolsa, Pygamber Huda aleyhisselam şonuň ikisiniň akidini näme ederdi? Saklardy. Nihaýetinde elindäki bar ahim tirleri aýyrardy. Bular aýryň. Akid gowy zat ki, akiden bir haýry gelýän bolsa, Pygamber Huda aleyhisselam hatmin şony saklardy diýip. Bu hadisden ýaňky zatlary Eşrefeli Tani rahmetullahi aleyh syrahatan aýdypdyr. Soňky hadisde gelýär, Wa anha Hazreti Aişe radıyallahu anha riwayat, enneha işterat numraka. Hazreti Aişe radıyallahu anha bir däne diýe kiçijik diýe köpçek satyn alypdyr. O fiha tasawiru, şo köpçekde ekizi barmyşdyk. Başga birinden köpçek alypdyr, ekizi, heýwan Allah'tan ekizleri bar köpçek. Felemma raaha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kame alel bab felem yedhul. Peygamber şo aňyrdan gelende şeýle bir içerik serek çeken bolmaly, köpçek gördi diýýär, köpçegiň üstünde ekiz bar. Durdy diýýär, içerik girmedi diýýär. Fe'araftu fi wejhi'l kerahiyye. Hazreti Aişe radıyallahu anha Peygamber şu ýüzüni gözläp aňladym diýýär. Şu narahat bolupdy. Bir zada gahary gelipdi. Bir zat Peygamber Hudaý salam ynjydygyny. Fekultu ya Resulullah atubu ilallahi we rasuli. Ya Resulullah Allah bilen Peygambere men toba etýän. Men näme günä etdim diýdi diýýär. Sen şu bolup ýüzi gözüň üýtgegini. Peygamber Hudaý salam aýtdy diýýär, "Ma mal hadil namruka." Bu köpçek näme diýdi diýýär. Bu surat näme diýdi diýýär. Köpçekdäki ekiz näme diýdi diýýär. Onda şeýle şeýle men şuny satyn aldym. Kesen şoňa ýaplanypdy barahyn, şu form barahyn özüňe ýassyk ediner ýaly. Peygamber Hudaý salam şony aýtdy diýýär, "Inne ashab hadis suwar." Bişek ol bir adamlar ki, şu köpçege, parça, ýene bir zada janly zatdan ekin çekýärler. Yu'azzabuna yawmal qiyam. Ertir kıyamet güni Allah Taala şolara azap berjek. Azap berjek ertir kıyamet güni şol köpçege ýa şo parça ýa şoňa meňzeş zatlary äkit çekýän adamlar diýip. We yuqalu lahum ahyu ma halaktum. Şolara aýdyljak diýýär, keşil daşyny çeken zatlaryňyzy, äkit çeken zatlaryňyzy, janly zadyň äkit çekip duruň, şolar dirilt diýip aýdyljak diýip. Ýani bir zat ediljek näme? Şonuň elinden geljek ýa nagada ryswaýy boljak diýip. Sonra Peygamber aýtdy diýe, "Innel beýtellezî fiýes suwar la tedhuluhul melaike." Bişek ol bir öýler ki şonda ekiz bar, janly zadyň ekizi bar, şol öýe perişde girmeýär diýip diýe. O şu hadis hem Sahih Buharyda geldi, hem Sahih Muslimde geldi. Indi hop biz sahih hadis, biz hadisden istidlaly şahs etmek hakymyz ýok diýdik da. Etenna Allama Molla Kaýr rahmetullahi aleyh diýe, galet Tibiyo, Tibi rahmetullahi aleyh muhaddisleň biri. Ve fil hadisi delilun ala enne imtina'a duhulil melaike fi beytin fihi suratun innema huve li ecliha. Ona şu hadis delil diýe, ol bir öýde ki şona surat bolsa, janly zadyň suraty bolsa, şol ýere rahmet perişdeleri girmeýär. Sawan kanat mubaha we haraman. O sen öten soň gürrüň etdik ahim, ol bir äkiler iki depelenýär, ehtiram edilmeýär, zat edilmeýär, olarda günä ýok diýip aýtdyk. Bir äkiler iki sylag edilýär, hormat edilýär, Köplenmesin, her bir äkidi bolsun, sylag bolsun, eneňki bolsun, ataňky bolsun, şolarda günäkärçilik bar. Emma öten soň bir gürrüň ýarty-ýurturak galdy, men ki yhtilaf rowaýat bar diýip aýtdym-a. Ki bir äkilde bar öýde depelenip gezip ýör, hally halçada, köpçükde bir zatda depelenip gezip ýör. Şu depelenip gezip ýörlerde günä ýok, emma onda-da rahmat perişde öýe girmeýär. Onsoň şo taýdan manahym biz özümizi rahmat perişdelerden mährum etmejek bolsak, näme etmeli bilýäňmi? Lagyl, aman şo şu meň öz bolýan otagym. Otagda hamam bir bolýan otak bar. Oglan şoň maşk ýazýan ýerini ýene bir zat etýän ki şony ekiz bar bir zat bar-a. Şolary bir otaga geçirmeli hemmesini. Galan otaklar o zatlardan haly bolsun. Ýa hetdel imkan säý etmeli patuwda alýan halymyzda zatlarymyzda şu zatlar bolmasyn. Ta ki dogry o zatlaryň günäkärçiligi ýok. Emma şol rahmet perişdäň girmesizligine sebäp boljak. Molla Likaý rahmetullahi aleý Hanefi mezhebiň ulamalary şuny Merkatul Mefatihde, Şerh-i Meşkatda şuny açyklap aýdypdyr. Soram Hazreti Ali radıyallahu anhudan da şu rowaýaty getirýär ki, Men sawwara timtale zir-ruh. Her kim ki bir janly zadyň diýe ekini çekse diýipdir. Janly zadyň ekini çekse, çoň botuny bejersin, çoň müjessemesini müjessemesini bejersin. Kullife ýewmel kyýame en ýunfaka fihi ruh. Ertir kyýamat güni şol adama mükellef ediljek, boýnuna oklanjak, sen şoňa jan ber. Ve leyse binafihin. Ve leyse binafihin ol ol adama näme oňa näme jan berip biljekmi? Femma la nehye an teswir ma la ruha lehu. Ol elbetde hop bir adam indi äkit çekmeli bolsa, bir zat etmeli bolsa, onda näme? Şol bir jansyz zatlaryň äkini çekmeli. Hop bir şey adamlaryň işi şo bolýar bilýäňmi? Nakgaşy bolýar, şu zatlardan mana nakgaşy elbet mana honer diýip, şoň üstünden günoşuk görýän adamlar bar. O şol adamlarda bir hop sen işi şu da öwrenipdir da indi. Başga işi ýok. Bu näme etmeli? Şol jansyz zatlaryň ekini çekmeli. Hemçenan keşde rowaýatda gelýär, Musned sahabada gelýär. Nadr ibn Anas radiyallahu anhu diýär, Kuntu ibn Abbas radiyallahu anhuma we hu yufti an-nas. Hazreti Ibn Abbas radiyallahu anhuň ýanynda otyrdym diýär. Şoň ýanyndadym diýär. Olam adamlara fetwa berýärdi diýär. Yani köplenç şoň ýanynda oturarmyşdyk, ýanynda bolarmyşdyk. Adamlara fetna, fetwa bererdi diýär. Şo zamanda sahabalaryň muftileriniň biri. Emma la yusnidu ila nebi ila nebi sallallahu aleyhi ve sellem şey'en min fetya. Sorulanda peygamber şey diýdi diýip aýtmardy diýär. Belki özünden fetwa bererdi diýär. Şo näme diýip sen ehýanan iştiba da aýdarsaň, bir zat aýdarsaň peygamber aýtdy diýip beter nazir boljakda. Şo taýdan özi istinbat edip Kurany hadisin özi aýdardy diýär. Ki iştiba sende meň iştibam bolsun. Pygambere barahym men ýalanda bir kep baglan bolamaýyn diýip Pygamber sallamdan ne aýtmardy diýekän diýär. Emma diýär bir gün jahu rajulun min ahlil Arak. Bir zaman diýär bir wagtda boldy Aragy Arakdan bir adam geldi diýär. Oňa ol adam aýtdy diýär inni rajulun min ahlil Arak. Men Arakçy diýdi. We inni usawwiru hadi tasawir. Men şi ekil çekýän diýdi. At, ulag, janly jansyz. Men işim şi diýipdir da. Men şi küllen ekil çekýän diýdi. Ibn Abbas radiyallahu anhu ýakyrak gel diýdi. Ýene ýakyn, ýakynrak gel diýdi. Ikinji tarap ýakynrak gel diýdi. Ondan şonda Ibn Abbas radiyallahu anh ýakaýdy aýtýar, men Pygamber Huda aleyhisselamdan eşitdim diýýär. Ki men sawwara suratan fi dunýa, her kim ýeke şu dünýede bir surat çekse, janly zadyň suratyny çekse, yukallafu yawmal qiyama en yunfaka fihi ruh we leysa binafihin. Ertir kyýamat güni şol äkit çeken adama janly zadyň äkidini çekipdir, şoňa dessur berjek, sen şoňa jan ber, O-da näparym hiç wagt oňa jan berip biljekkä diýdi. Ýaňky adam ýaňky fetwany eşidip, gaty sandyraklap, reňki külden göçdi diýdi. Sen näme etjegini bilmedi diýdi. Eli-aýagyny ýitiripdir ýaňky Pygamber Hudaý aleyhisselamyň fetwasyny eşidip, şeýle bir zat, sen onda janly zadyň ekini çekseň, oşa suratynda soňranda baryp muňa jan bermek bolsa, ertir kyýamatda meň halym näme bolar diýip, gaty gaýga galdy diýýär. Oňa Hezreti Ibn Abbas radiyallahu anh aýtdy diýýär, Waýhak! In abeýte illa en tesna, fe aleyke bi hada şejer. Waý seniň halyňa diýdi. Bir saralyp solup oturma. Sen diýdi, eger etmeli bolsaň, äkil çekmeli bolsaň, bu seň tutunan işiň seni dogry jähenneme gaşyryp barýar. Eger bir wagtda äkil çekmeli bolsaň, onda bagyň äkini çek diýdi. Ýani bir derýa bolsun, ýani bir zatlar iki jansyz bolsun, çekmeli bolsaň şolary çek, janly zadyň äkini çekme diýdi. Oşa daýdan Bedaýy Senaýada Hanefi mezhebiň ulamalarynyň kitabynda gelipdir ki, Illem yekun bud, buddun, eger sen mejbur bolsaň äkit çekmeklige, işiň şo, kesbiň şo, hop, bu-da bir ter, haram zat däl bir, hop, bir etse edibermeli, onda diýýär, fe aleyke bi dimtel eşjar, onda sen şi jansyz zatlaryň barasyny, nämeden çekmeli? Äkiden çekmeli. Bag bolsun, jeňňel bolsun, derýa bolsun, taýmyl bolsun, Şoňa meňzeş bar jansyz zatlaryň ähini çekmeklige ejaza bardygyny aýtýar. Oşa suratynda Pygamber Hudaý aleyhisselam başga hedisin getirýär Şerh Manyl Asarda Hanefi mezhebiň kitabynda ki Jebreýil Hudaý aleyhisselam aýtdy diýýär ki inna la nedhulu beýten fihi suratun. Her bir öýde äkiz bolsa biz ol öýe girmeýäs diýip aýtdy diýýär. O ýene ştada Şerh Manyl Asarda Imam Tahawi rahmetullahi aleyhiň kitaby, Hanefi mezhebiň ulamalarynyň kitaby, o Garyn Sawamyň da kitaby. Fe ma kana yuta we yumtahan We yufreş fe huwe harijun min zalik. Emma o zatlar ki, şoňa ihanet edilýär. Ekilleri we ihanet edilýär. Janly zadyň ekili. At, ulag ýene bir zat hallarda bolýar. Ihanet edilýär, ol ýazylýar. Oňa baradaky bir biehtiram edilýär, depelen kesipýär. Fe huwe harijun min zalik. Onda munda munda bir günäkärçilik ýok diýýär. We hada mezhebu Ebi Hanife we Ebu Ýusuf we Muhammed rahimehumullah taala. Bu kimiň mezhebi? Biziň dogry mezhep başlarymyzyň agydasy şyň hakynda şy ki näme? Hä, şy depelenýän ekillerde günäkärçilik ýok. Elbetde, olaryň öýde bolmaklygy näme? Rahmet perişdäň öýe girmesligine sebäp bolýar diýipdir. O mäki gürrüň da bilýän. Dereçka näme diýýärler? Gadym ýol diýýärler. Gadym ýoluň gürrüňi ýaňy ýaňy başda geçdi-de şeý dälmi? Sen şo gadym adamlar sen şo sorasyny sorasaň, şolaryň hemmesi ekiz haram, her öýde ekiz bolsa namaz bolmaýar. Şoňa meňzeş kepler şolaryň agyzlaryndan eşitseň bolýar. Ki gynansak-da gadym ýoldan bir şuar galar bilýän, gadym ýoldan. Gadym ýoldan bir şuar galar. Sen şo gadym wagtda zenaly näcedi bilýäň? Gadym wagtda zenaly men, men 45 ýaşdan geçdim şu wagt. Men ýadymda aňyrdan erkek gelýärkä heleýle beýle hem bakardylar. Gapdalrakdan ýürýärdiler, ýüzi gözüni örterdiler. Gadym ýol, gadym ýol, hany şu zatlar barmy şu wagt? Bu gün gynansak-da bilansbet ähli hak, nagadar şu bedgaty ulamalar, ahunlar baryp, ho ahun, heleýleň orta arasynda olara gürrüň berip, Ýüzi-gözleri açyk, olara jaýza berip, üstünden pul seçip, ýene bir zat edip, Oňa iki geplese gadym ýola görä bolmaly. Şu gadym ýolda şu zatlar bardymy? Gadym ýolda bu zatlar ýokdy. Reddül Muhtar Hanefi mezhebiniň mu'teber kitaby. Onda Allama Şami rahmetullahi aýtýar, şi ekziň haramlygyny iki däne illet okyp durdy. Allazi ýezharu min kelamihim ennel illete şi ekziň haramlygyna imma ta'zim ew teşebbuh kema kaddemnahu. Ekziň haramlygyna iki zat sebäp bolýar diýipdir. Ýa şony ullamaklyk bar, Ýa Hudaýtagalaň ýaradanyna meňzeş bolmaklyk bar diýipdir. Onsoň şo taýdan sen eger bir zat bar öýde eki saklajak bolsaň, Allatagalaň ýaradanyna meňzeş bolmaklyk ki janly zat bolsun, şo bar kim şoňa bar şon jansyz zady adam-da bejerýär-de, jansyz zat. Sen şu wagt eliň bilen baraň tamdyry bejerýäň, taýmyl bejerýäň, ýene bir zat bejerýäň, jansyz zady bejerýäň sen bilýäň. Zahyran bir meňzeş bolmaklyk bar-da munda. Emma ol jan bermeklik kimiň işi? Allatagalaň işi. Onsoň şo taýdan ekiniň haramlygyna iki zat bar ahym. Delil diýipdir. Bir-ä şo Hudaý Tagalaň ýaradanyna meňzeş bolmak bar, janly zadyň ekini çekseň. We ikilenjiden şonda ullamaklyk bar diýipdir. We ullamaklyk näme? Başga zatdan ulakanrak, ulakan gürrüň şoň üstüne şu wagt ene, ata, kaka, baba, mamaň ekini goýýarlar. Şonda iň ulakan gürrüň nämäň üstüne? Şolary ullamaklyk bar. Ony aýdyp öten agşam aýtdyk-a, eger eh ýana öýde bir gupleni bolupdyr, bir zady bolupdyr, ekini goýup dursuň, şondan ullamaklykdan aýyrjak bolsaň näme etmeli bolýar? Şoň kellesini aýyrmalydan. Şol ördek ike ba, bag, bagyşla adam ike ba, hama şoňa meňzeş bir haýsy bir zat ike bolupdyr. Tawus ike ba, şoň kellesini aýyrsaň näme etýär? Şo ullamakdan galýar. O bir biarzyş zat bolýar. Şo zatlary aýyrmaklyk gerek. Ene-ataň zadyň ähli bolsa o zatlary küllen nabut etmeklik gerek. Ýagny tagryban ýesek göwüminde ol şo ýaňky ýolumyz halýandan bir äkiz alyp gelipdirler-de, meň öz äkizimi. 6 ýaş, 6 ýaşda men indi men bilýän äkiz nirde çekerlerini. Şony ýolumyz halýan saklapdyrlar şola. O men getirip oglan şok, Kali seň özüň diýip maňa görkezdiler. Diýje Mehmet Ýusuf, äslen parhy ýok. Oňam ahyrda gözäp dur, ýüregiň höwes etýär şony saklamaklyga. Oňa men ony elim bilen ýyrtdym. Yani ýyrtdym, bölek-bölek etdim. Men diýdim, Hudaý razy etjek bolsaň, ýüregi döwmeli bolýar. Şondan başga ýol ýok yani. O şu suratynda Allama Şami rahmetullahi aleyh we başga ulakanlar şuny küllen fetwa berildi. Muasyr ulamalardan Fethul Mulhim bi şerh Sahih Muslim mufti Tagi hafizullah taala o da aýtdy min ecli hadil ahadith wal athar şu ýanky hadisleň we başga rowaýatlaryň barlygynyň saýasynda şolar bolanlygy derekli zehebe jumhurul fukaha hemme fukahalar şiraýa Hemmesi üýşdüler, ila tahrimut teswir diýýär. Äkiz çekmekligiň haramlygyna hemme kişi haram diýip aýtdy diýýär. We ittihadu suwar fil buýut, ol baraka öýde baraka hem suratlar baraka hem janly zatlaryň suratlaryny goýmaklyga sewanen kana mujessime, olar mujessime bolsun, leha zillun kelewesi bolsun, ýa kelewesi bolmasyn, bärki äkiziň kelewesi ýok-da, çe kelewesi bolsun, çe kelewesi bolmasyn fark etmeýär, haýsy bir janly zadyň äkizini öýde saklamaklyk dogruda näme? Haram, eşeddut tahrim we hu minel kebair diýýär. Allama Inni rahmetullahi aleýh Umdatul Karyň Malaky muallifi, Hanefi mezhebiň ulamalary o näme diýýär? Kale ashabuna we gaýruhum. Biziň mezhebimizde şeýle, başgaky mezhepde şeýle, teswir suratul haýwan, janly zadyň ekini çekmeklik haramun eşeddut tahrim. Haram, güýçli haram şu diýipdir. We hu minel kebair özi näme? Günah kebire diýýär Hudaý saklasyn. Onsoň şu taýdan şu hakynda gaty Hudaýdan gorkmaklyk gerek. Elbetde bir gürrüň bar, hop, bäzem bahana tapýar da indi bizde dürbin bilen çekýäs diýýär-de. El bilen çekemzak diýýär. Allama Şami rahmetullahi näme diýdi? Ekiniň haramlygyny iki zat diýdi. Birem meňzeş bolmaklyk, birde näme? Ullamaklyk. Sen eliň bilen çekýän ekiniň kän ullaýaňmy ýa dürbin bilen çykaryp ony reňgi edip awalap göňde goýýanyň ony kän ullaýaňmy? Muşakgat sahyda awadanrak bolsa şony ullaýarsyň sen. Eliň bilen çekilen kän awat kän awadan bolmaýar. Dürbin bilen çekilen ekiz, akkasiýa bilen çekilen ekiz, ol beter ulakam bolýar. Beter owadan bolýar, reňki bolýar. Halan heýetiňde edip başarýarsyň. Halan suratyňyň reňkine berip başarýarsyň. Nurany edip başarýarsyň. Şuburmalaryň rogany edip başarýarsyň, şeýle dälmi? Onam şo taýdan Allama Şami rahmetullahi aýdan kefi, ekiziň haramlygyna iki zat bar diýipdir. Birem meňzeş bolmaklyk, Allah Tagalaň ýaradanlygyna, ki sen jansyz, özüň barakyň jan beribilmäni, şoň daşynda janly zadyň ekini çekmeklik, we ikinjisi näme, şony ullamaklyk. Oşa ullamaklyk bärki durbin bilen çekilýän ekizde, el bilen çekilýän ekizde näme bolýar? Güýçli bolup düşýär. Onuň şu taýdan şu zatlar inşallah taala öz hatda tamamynda görä raýat edeýli. Şun şerigatda, şerigatda näme sen bir Hudaý taala bu zatlardan peýda ýok. Biziň özümizde peýda bar. Bize bendegi edip Hudaý taala etmeni şu dünýä iberipdir. Şu bendegide näme diýilse etmeli we näme diýmese şondan göwrämi çekmeklik gerek. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.